Lewap vilayatynyň Darganaty etrawynyň käbir daýhan birleşiklerini gowy çeken kärenetçiler mineral dökün ýetmezçiliginden kösenýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 21-nji iýulda habar berdi. Kärenetçi daýhanlar mineral dökün ýetmezçiligi bilen bir hatarda gowy çekenni agrotehnika kadalara laýyklykda ide etmäge mümkinçiligiň ýokdugyny, gowuşy meýdanlarynyň ösüş suwlary bilen talaba laýyk suwurulmanyny we bu ýagdaýyň hasyly yaramaz täsir edýändigini aýdýarlar. Darganaty etrawyna gowy çeken kärenetçiler gowuçy üçin azot, karbamid we fosfor mineral dökünlerini henizem alyp bilmän kösenýärler diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň döwlet kärenetçi daýhanlary şertname esasynda mineral dökünleri bilen ýeňillikli üpjün edýär. Ýöne mundan ozal aprel aýyna Lewaply kärenetçileriň ençemesi Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaşlykda döwlet tarapyndan kärenetçilere ýeňillikli bahadan üpjün edilýän mineral dökünleriň tas 4 есе gymmatlaýanlygyny habar beripdi. Ondan ozal paýtaçy kärenetçiler bir tonu dökün üçin 400 manat töwereklerini çykdy jedýärdiler. Awgust aýyna sanlyjy gün galdy diýip bir daýhan kadyly ide getmäge şert töredilmedi gowuşy meýdanlary bilen bagly aladalaryny beýan etdi we mineral dökünüň giýje galynlygyny aýtdy. Habarçy bilen gurrundaş bolan daýhanlar kültü basylmadyk hatar ara bejergi işleri ýerine ýetirilmedik we ösüş suwlary tutulmadyk gowuşy meýdanlaryndan giýirdeje garaşmaýanlyklaryny aýdýarlar. Eýäm gowuşy hasyly durdy. Mineral dökün 2 aý giýje galdy diýip Lewaply bir agronom Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Döwlet daýhana şert töretmän harman aljak bolýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçynyň maglumatyna görä tohum we sürüm üçin edýän çykdyjylarynyň bergisini ýygyna tölemegiň aladasyny şu wagtdan edip başlan daýhanlar bar.